Amerikan çağalar bağına her ayda näçe tölemeli? Amerikada çağaňyzy rus dilinäki çağalar bağına berip bolarmy? Hemmeňde salam bileşler, meniň Türkmen Leydat kanalymyň täze sanyna hoş geldiňiz. Meniň bugünkü videom hem ýene bir gyzykly videolaryň biri bol. Bugünkü videomda Amerikanyň sadiklary barada gurrun beren. Amerikanyň sadiklaryna çağalar näme ýer? Her ayda sadiga näçe tölemeli? Rus diline sadiklar barmy? Şularyň hemmesine şul videom üstü bilen jogap tapyp bilersiňiz. İlleşler, eger siz meniň şul Türkmen Leydatly kanalymy halaýan bolsaňyz kanalyma agza bolmany. Eger siziň sorularyňyz bar bolsa, meniň Instagram sahypama ýa-da şul videom aşağınaky tesbirlere yazmany. Eger meniň videolarymy halaýan bolsaňyz like hem goýmany unutmaň. İlleşler, men şu videoma başlamanka men size bir bildiriş aýdyp geçesim bilýär. Siz meni Instagram üstü bilen hem tapyp bilersiňiz. Ýöne siz Instagram'a Türkmen Lady diýip ýazsaňyz, ol ýerde Türkmen Lady diýip paşty bir 50 yüzeçendi Türkmen Lady accountlar çykýar. Men size Instagram'da meni näde tapmaly, şoň iň ansat ýoluny görkezýän. Şul videom aşağına Instagram accountymyň link var. Yani Instagram sahypamyň Instagram linkine basyp meniň göni Instagram sahypama geçip bilersiňiz. Meniň YouTube kanalymdaky hemme videolarym aşağına hem meniň Instagram sahypamyň linki bardyr. Men Instagram sahypamda Amerika barada gyzykly videolar hemde suratlarmy öz agzalarym bilen paýlaşan. Eger meniň Instagram sahypam gyzykly bolsa, onda meniň şu videom aşağınaky linke basyp meniň Instagram sahypama gelip bilersiň diýleşler. Amerikanyň sadiklarynyň tertipli günleri hemde kabul edişi prawadyk belek dowlatlary garandy ütgeşürek. Amerikada ýaňda bolan bäwejikler 6 hepde bolanna, eger siz sadiga beresiňiz gelse, arkaýyn sadiga berip bilersiňiz. Ýöne käbir ştatlaryň käbir sadiklaryna eýem 4 hepde bolan çağajyklar hem sadiga alýarlar. Sebebi käbir ejeler, ýani single mom, şolar işlebeli bolýar. Olaryň dikrete çykkan wagtda az bolan soň, şonuň üçin olar öz çağajyklaryny, ýani 6 hepde bolan çağalaryny sadiklara berip özler hem işe gidip işleýärler. Amerikan çağalar bagy erden saat 7-de açylýar. Ýani işleýän enatalar işe gitmenkäler öz çağalaryny sadiga bermek üçin. 9-da siz öz çağaňyzy hukman şu sadiga ertmeli. Eger 9-dan 1 minut hem giýjagsaňyz size ştraf töletýär. Her minutyna $1 ýöne käbir ştatlarda $5 ştraf tölemeli. Sadiklar erden saat 7-de açylyp 6-da işleýär. Eger öýlen 6-dan soň çağaňyzy almana barsaňyz, ýani giýjagsaňyz, size ýene-de ştraf töleterler. Şonuň üçin 6-dan öň çağaňyzy alyp gaýdyň ştraf tölemejek bolsaňyz. Amerikan sadiklaryna çağalar her aýratyn gruppalara bölünýär, olaryň ýaşlaryna görä. Olar 6 hepdeden 1 ýaş aralygyna bir gruppa, 1 ýaşdan 2 ýaş aralygyna, 2 ýaşdan 3 ýaş aralygyna we 3 ýaşdan 4 ýaş aralygynaky gruppalara bölünýär. Şol 6 hepdeden ýa-da 4 hepdeden 1 ýaş aralygynaky gruppa baby room diýilýär. Ýani şol gruppaň adyna, ýani şol otoň adyna. Eger siziň çağaňyz ente 1 ýaşamatyk bolsa, ýani baby roomda bolýan bolsa, siz şol çağaňyz üçin sadiga gerekli zatlary ertmeli. Nämeler gerekdigini şol sadiga baraňyzda size ýürüte lista ýazyp bererler. Olar podguznik, vlažny salfetka, formula hemde çalşyrgyç egneşikler. Amerikada köp çağalar bagyna erterlik, gün ortanyk hemde öýlenlik naharlaryny mut berýärler. Ýöne käbir enatalar mut berilse-de öz çağalarynyň ýanyna lunch bag berýär, ýani gün ortanyk naharyny salyp goýberýärler. Şol satykda çağalar nämeler iýerler, nämeler içýärler, şol barada hem men ýürüte lunch bag videomu size hödürleýän.
Hemen salam ileşler. Şu vaxt men gapyny açdym, onun hoşlary ýaly korobka gapynyň agzyna dureken, goňşymyzyň ady Jitan, ýagny öz adyna ýazypdyr hoş ýerek. Şu korobkany goýup gidipdir. Ýagny çağlara geliňädir açyp içine näme bardygyny seredeleň. Şol goňşymyzyň özü sadikde işler, ýagny çağlar bagyna. Näme ka içine şuraya korobka içine. Daşından göre mene lunch bag'a men diye näme diýär. Abetde ýylýän nahar bar, şoňa korobkasyna men diýär geliňädir açarym. Danka içine alýarlar. Lunch bag içine, ýagny goňşumyz sadikde işlerken, şu sadiktaki çağlarınki ala lunch getiripdir bidede, geliňädir görülen Amerikanyň çağlary abiýatda nähirek naharlar ýerkä. Ha bu ýerde bolgarska burç diýilýärden, şuna şol. Şu var, sveji. Gurodran cranberries var. Snack deyip yiyeler de küçük çağlar. Banan. Bulam ranch dressing. Yani mayonez mingdeş esasy bunu salada goşýarlar. Amerikada populярмyşy. Hadylam ısmanak salat görünüşünde yiýerler. Çağlar ısmanagy. Bir pizza. Ya bu küçücük çağların yiyecek pizzası da böyle yakacağım. Başka ne var? Yok. İyileşlerin hoşları yalan Amerikanların çağları sadece katınanlarına yağınlar bilen köpüsü getirýärler ýöne eger yağınlar bilen abiýatlaryny getirmesi sadyny özü berýär. Getirse de özleri berýär serawno. Iýmeseler çağlar öýlerine gidip bilýär. Sadyga çağaňyza almana baranyňyzda günne ene atalara ýürüte list berilýär. O liste hem çağaňyzyň şuňky özüni nähil alyp bardy, sagat näçede ýatdy we näçede turdy, nämeler idi, şol naharlaryny doly idimi? Ya olmasa saat näçede podguznik täzelenni. Näçetan podguznik täzelenni şuňyň dowamyna we beýleki bir näçe çağaňyz barada gyzykly informasiýalar ýazylgy. Şol listi günneside enekler berýärler. Ýöne şol liste derek ýürüte priложение dördüripdir. Şol priложениýanyň üstü bilen enatalar öz işleýän ýerine, öz oturan ýerlerine çağlar barada gyzyklanyp bilerler. Ýanka içimýäli çağlar öz ýaşlaryna görä her gruppalara bölünýär. Ol gruppada azyndan 5 ýa-da 8 sany çağa bolýar. Şol 5 ýa-da 8 sany çağa hem bir eneke, 2 sany hem eneke kömekçi işgärler işleýärler. Ol enekeleriň aýlyklary her sagatda $10-20 töweregi bolýar. Çağlar bagana enekelere her bayramçylyklarda çağlaryň enatalary enekler üçin ýürüte sowatlar alýarlar. Şol sowatlary hem her bayramçylykda enekelere berýärler. Eger sowat almasalar ona pul möçberine sowat berilýär. Çağlar bagana enekelere sowat berilýänini men bilenmokdym ýöne. New York'ta ýaşaýan wagtym meniň bir
komnatdaşım sadikda eneke bolup işleýärdi. Her Christmas'da ya bolmasa täze ýylla ya beýleki bayramçylyklaryna bir giden sowgat getirýärdi. Eger sowgat berilmese-de konwertiň içine pul möçberine hem sowgat alýardy. Amerikada çağlar bagany her aýda näçe tölemeli? Ol ştatyň her şäherine bagly, azynyň her aýda $600 $1800 aralygyna tölemeli bolarsyňyz. Amerikada çağaňyzy rus dilinäki çağlar bagana berip bolarmy? Amerikada çağaňyzy rus dilinäki çağlar bagana berip bolar. Eger siz rus diline köp gürlenýän şäherde ýaşaýan bolsaňyz, meselem New York ştatynyň Brooklyn şäherine Brighton Beach diýilen raýon bar. Şol raýonna hemme zat diňe rus diline. Şol ýerlerde ýaşaýan bolsaňyz siz çağaňyzy arkaýyn rus diline gürleýän, ýani rus diline gürlenilýän çağlar bagana berip bilersiňiz. Eger siziň çağaňyzy çağlar bagana bermäne ýagdaýyňyz ýok bolsa, onu ýürüte organizasiýalar, käbir kompaniýalar size çağaňyzy arzan sadiklara bermäne kömek etýär. Ol barada internetiň üstünden gözläp bilersiňiz. Amerikan çağlar bagany sistemasy çağlar ýani ýerden barýar. Eger ertirlik edilmedik bolsalar, şol sadikda ertirlik berilýär. Çağlar ertirlik edinýär. Ondan sonra çağlar oýnaýarlar, daşarda ýürüte çağlar üçin oýnalýan meýdança hem bar. Çağlar şol daşarda birazjyk oýnanlaryndan soň gün ortana goly çağlara gün ortanlyk naharlaryny berýärler. Şol gün ortanlyk naharlaryndan soň saat 12-den 2-çe çağlar ýatyp diňjalýar. Çağlar oýananlaryndan soň olary snack ýani öýlenlik naharyny berýärler. Öýlenlik naharyndan soň hem çağalaryň enatalary gelişip başlaýar. Ýani çağalaryny alyp gitmek üçin. Eger siziň çağaňyz ýaňvar sazyga gatnap başlanan bolsa, onda siz çağaňyza ýany bilen adyal, paduşka hemde mat ýani bir kiçijek matras bermeli. Şol matrasda gün ortan çağalar ýatarýaly. Sadikda eneke ýa-da eneke kömekçi bolup işlemek üçin hem ýürüte gerekli dokumentlar bar. Şol dokumentlaryň içinde hem siziň almaly sanjymlaryňyz hem bar. Ol sanjymlar almak üçin siz hassahana gitmeli, ol ýerden kağıt getirmeli. Şolar ýaly biraz öjeki işi köprek eneke bolmak üçin hem aňsatdal eger araňyzda eneke bolmak isleýäňiz bar bolsa diýip, ýani gysgaça aýdyp geçýän. Nähil dokumentlaryň gerekdigini şol işe alýan adam size öz spisagyny berer. Şol dokumentlaryň içinde hem ýan kaýdyşmaly öz sanjym bar, 2-3 tane sanjym bar. Ýadyma düşen şu wagt ýönem şol sanjymlary almaly, alanyndan soň hem siz allym diýip ýürüte hassahanadan kağıt getirmeli. Şolar ýaly illeşler. Illeşler eger siz sadikda ýani çağlar bagana öz çağaňyzda doполнительный sapaklar isleseňiz, tans diýär, matematika diýär ýa bolmasa daşar ýurt dilleri diýär doполнительный. Şonu hem siz öz enekeleňize aýdyp bilersiňiz, ýöne oň üçin siz doполнительный tölemeli. Haçanda çağa 5 ýaşyna ýetende hökman suratda kindergarten diýilýän sadiga etmeli. Ýani ol sadigam dällä подготовительный klass bolýar, ýani подготовительный sınıf bolýar. Şol sınıfa gitmeli. Ýani 5 ýaşdan soň hem 6 ýaşda eýän 1-nji klass başlaýar. Amerikanyň mektep düzgünleri barada hem inniki videomda size giňişlerini gurrun berer. Anha şonki Amerikanyň çağlar bagy baradaky size ýetirjek informasiýam şular. Meniň videomuň soňuna çenni seredeniňiz üçin hemäňizde köp sag bolun. Nisip bolsa geljekde mundan hem gyzykly videolarmy siz bilen bile paýlaşarym.